Maslahatyň esasy maksady Merkez Aziýa Sewitiniň ýaş diplomatlarynyň we döwlet guruluşçylarynyň özara hyzmatdaşlygyny täze many-mazmun bilen baýlaşdyrmakdan hemde bu ugurda gatnaşyklary iýçiňleşdirmekden ibaretdir. Çykyşlarda Türkmenistanyň hemişelik betaraplyk hukuk ýagdaýynyň milli bähwitlere laýyk gelmek bilen birlikde parahatçylyk döredijiligiň Sewit we ählimumy derejede howpsuzlygy hemde durnuklylygy üpçün etmegiň netijeli guraly hökmünde dünýä bileleşigine ikrar edilenligi aýratyn ýaly. Bellenişýäli milletler bileleşiginiň giň gollawyna eýe bolan oňyň betaraplyk ýörelgelerine esaslanýan daşar siýasat uguruny üstünlikli durmuşa geçirýän Türkmenistan ählimumy awadançylygy üpçün etmegiň hemde durnukly ösüş maksatlaryna ýetmegiň bähwidine netijeli halkara hyzmatdaşlygyň berkidilmegine sallamly goşun goşýar. Türkmenistanyň betaraplyk hukuk ýagdaýynyň geçen döwrüň dowamyny Birleşen Milletler Guramasynyň büniýatlaryň gymmatlyklaryna we maksatlaryna dolu laýyk gelýänligi, şoň bilen birlikde milletler bileleşiginiň umumy gadanyň üstünligi hökmünde ikrar edilenligi bellenildi. Şeýlede häzirki wagtda ýurdumyzda Birleşen Milletler Guramasynyň ýaşlar siýasatyna gönüktirilen degişli sewitliğin taslama resmnamasynyň iş ýüzünde amala aşyrylýanlygy barada aýratyn ýaly. Maslahatyň dowamyna çykyş eden daşary ýurtlaryň Türkmenistanyňky elçileri we halkara guramalaryň ýurdumyzdaky wekilleri Türkmenistanyň halkara tagallalaryny birleşdirmek hemde muň üçin degişli siýasy diplomatik şertleri we mümkinçilikleri döretmek boýunça zerur çäreleriň görülmegi ornuny çykyş edýändigini aýtdylar. Muň üçin hormatly prezidentimiz we türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyza hoşarlyk bildirdiler. Şoň bilen baglykda nyktalşýaly Merkezi Aziýa Sewitiniň ýaş diplomatlarydyr döwlet guruluşçylaryna wajyp orun negişdiler. Çünki olar geljekde döwletleriň özara hyzmatdaşlygyny täze many-mazmun bilen baýlaşdyryp hemde bu urda gatnaşyklary iýçiňleşdirip, halklaryň arasyndaky dostlukly köprüleri hasam potalandyrmagy hyzmat etmelidirler. Çykyşlarda dünýä ýurtlarynyň arasyndaky köpürli hyzmatdaşlygyň esasany parahatçylygy, howpsuzlyk we durnukly ösüşi berkitmek, şol sanyna geljekki nesilleriň awadan durmuşyny üpsün etmek maksady bilen degişli orulary boýunça hereket etmek babatda diplomatiýa gurallarynyň iýçiň ulanylmagynyň ähmiýeti barada durulyp geçildi. Şoň bilen baglykda Türkmenistanyň öňe sürýän başlangyçlary we teklipleri aýratyn bellenildi. Sewitiň ýurtlarynyň ýaşlarynyň arasyndaky köp taraply dialogyň ösdürilmegine ýardam bermek maksady bilen Türkmenistanyň degişli işleriň alınıp barylýanlygy we bu orada halkara hyzmatdaşlygynyň gollanylýanlygyny taly. Hususan parahatçylygy, howpsuzlygy we durnuklylygy üpçün etmäge gönüktirilen Türkmenistanyň möhüm çemeleşmeleriniň hormatly prezidentimiziň üstünlikli alyp barýan betaraplyk ýörelgelerine dayanýan daşar siýasy strategiýasyna esaslanýanlygy barada aýdyldy. Bular barada döwlet başdanmyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki halkara guramalaryň çäklerini ensemegedek beýan eden çykyşlaryna bellenilendigine ünüs çekildi. Okuw maslahatynyň ahyryna oň gatnaşyjylar ýaş neslin kämil bilim almagy, hünär derejesini ýokarlandyrmagy we halkara giňişligini öz munasyp oruny eýe bolmagy ugruna döredip berýän giň mümkinçilikleri üçin Gahrman Arkadagymyza hemde Arkadaly Gahrman serdarymyza çäki hoşarlyk sözlerini beýan etdiler.